19-njy jerete peýje takdiriyek bilen hormatly ahuntumyzyň jababiyetinden bu jerete mowduğumyzda bolsa hormatly Abdullah ahun Keşmiriň awgat namaz hassan has daňataryň hakynda munazarat çağırmakdan hakynda nahmaduhu ve nusalli ala rasulil kerim. Muhterem Müslüman oğlum, bu jerete de gurumyz berge awgat namazyň hakynda. Berge awgat namaz sizin agahy tapdyňyz ki ol bu bergeler iba Türkmen serhada yadylypdyr, 5 wagt namazyň wagtyny belli edipdirdi. Ez cümle gün nogar haçan bolýa, gün matar haçan bolýa we hassan inkimin her bir muhim bolup da şoňsuna gurrun edilýän ýeri daňataryň hakynda. Çünki daňat ýanyň haçan wagtyny bilmeseň, o taýda bir ulaqam müşkiller tapylýar. Müşkil ulaqam bir müşkiller näme? Ýani adanyň çekilmekden wagtynda. Şol adan çekilse, wagtynyň öňçe çekilse, ol adan hesap bilmeýäşigi taýdan 10 ýamaşlardan çekme bolýar. Odam şu taýdan bu tarapdan bir biz musulmanlar güne kaçyryp geljek. O mundan da güýçürek bir gurrun ol ýanky aradan hakynda. Arada da bir daňat ýança iýmekligi ejadamyz bar. Daňatandan sonra iýmekligi ejadamyz ýok. Belki ýeteňden arada bolmaýar. Şu toratyndan bunu ulamalar soratyn wagtyny, zadyny belli edip de meni çykarypdyrlar. Berge awgat namaz diýip şu toratyndan arada istifade bolup ýer. Ve şu arada da bir tefawut raýda bar. Ortaň zahidan bilen şu Türkmen sehranyň berge awgat namazı bar. İkide de yani zahidanyň kılada ýazypdyrlar şu Türkmen sehran hakynda. O Türkmen sehranyň da şu Türkmen sehran ulamalar Türkmen sehran hakynda ýazan berge awgat namazynyň arasynda ortaň daňatarda 15 daga ara bar. 15 daga ara bolmakda da şol aňyrda bir tefawuty nazar we Hanefi mezhepde käsile 15 derece, 15 dereceden marahim şu takrici awgat etýärler, wagty belli etýärler, käsile 18 dereceden. Şu taýdan marahim bu arada tefawuty nazar bolarlyk derekli biz bu hakynda dogry görün edip duramda. Käwatla bolýar, hormatly erjawahun taqdir Hanefiň hüjretinden marahim ýalan berge awgatda farazen diýiller, 3de daňat ýa bolsun. Emma zahidanyň hiň görende 3den 15 daga geçende bolupdyr. Olam işte bizden toğrularyna biz ihtiyatan hormatly ejrahun taqdir Hanefiňkini tutun. Eger ehen ýatykka ataňyz birda desseňiz de şu zahidanyň kawra amal eda diýip ýene agyň atçya diýip ýa-da qada almaly diýip ýene birda diýip fetwa dogry musulmandan şoň hakynda berilmeýär. Näme diýip? Şol tefawut raýba. Buň hakynda Hanefi mezhepde hemmeti bir çukla tüýkürip de barakim birda diýmepdirler. Belkim aýanda da diýildi. Şonuň mebnasy bilen Türkmen sehrada muhtelif berge awgat namaz hüjrelerin tarapyndan ýadylygly. Hop bir jedidrek mesele bolalyk ki tefawut raý arada şuly. O şoň mebnasy bilen şu tefawut raý şu mesele hakynda da aýyrjak bolup mezhep fiqhi Türkmen sehra şoň hakynda ulamalar da atlar üýşüp wagtyn başyky mesele hakynda gurrun edilşýärler. Şu mesele hakynda gurrun etdiler. Taliban yetekli ilminden wallahi ýanky sınsulla, şun hakynda gurrun bolup bir belli bir netije yetilmedi mun hakynda. Ötön ýyl elhamdülillahi wal minna ilin idirak şuni mantagy Türkmen sehran ulemalary şi agdalalyk diýen ýalak bir tefawut raýlar ki arada bar, şunu aýrylyp ýamaşçadan iki tarap oturuşdylar şun hakynda we muhtelif hüjrelerden ki şun hakynda barakim bir öllerini sahibi raý sahibi ilm bilýärdiler. Orta gelip de tahqiqatlaryny orta goýdular. Ez cümle tahqiqatın ortağıyının biri hormatly erjawahun Hanefi taqdirin hüjretiň tarapyndan Mufti Abdulaziz Hanefi ustadyň ulaqan ogly da gelip tahqiqyny orta ataldy. Oçanky ustad bu ilmi hassan has bir gawy okudylýan ýerde okuýandan der her suret Allah Taala ýany makbul bolsun. Şol ustady Hanefiň hüjretine gelen berge awgat namaz şu jereteye mezhep fiqhi Türkmen sehrada 100den 98'si ondan beter de berdim 95'si baýsan. Şoň köpüsi şu erjawahun taqdir Hanefiň hüjretine gelen berge awgat namazda dogry diýip turdular. Odam şu da diýken mezhep fiqhi Türkmen sehrada şehetde şuňa bahs bolup da şu kadar barakim şoň hakynda köpüsi bir çukura tüýküripdir diými? Niger muňtynda gurrun etmeklik gelişmeýär aslen. Molanky dogry diýmeklik falan ne diýmeklik. Tabi bagym bir adam delili bolsa şu mecmuaya baryp da şoň hakynda oturup da şu da bahs etmeklik gerekli. Hop indi arada bir belli ahun ulamalardan da bolupdyr kabul etmedik. Hop müşkili ýok indi. Kabul etmeýärler ýamaşlardan şoň hakynda şuurga turulmaklygy fezai mecazi de haqiqida şahly geçkille. Hop sen kabul etmeýärdiň, bu müşkil ýok. Sen
bilýänine görä amal edip de bidiňe nezermesi dik getse de boljak. Hemşine ki diş doldurman hakynda musulman dogan şeýde boldy. Ki 7 däne şol mecburi fiqhin şowat diş doldurman hakynda oturuşlarynyň başlygy bardy. 7-ň 6-dy aýby ýok diýip turdular. İçinde irade badi deyip duran adamlar da boldy. Hadyr ona söylemiş irade badi diýen adamlar irade badi diýerler. Hop, olaň nezerleri muhterem, öl nazarlaryna, öl raýlaryna fetwa berýärler. Muňa ýamaşdy adam bir gurun elip turarak her kim öz anametýän alimna şoňa hakkında näme etmek gerek? Amal etmek gerek musulmandygym. Emma gynan takda bizim mantyky Türk meselemizde yeni bir musulman doğumuz şoň hakkında ahuntumuşdan başça belki iki bileleýin nähinde boljak. Şu awqaty namazyň hakkında bir siri teşbişatlary, tefekkuratları şoň hakkında bir şübhe oklary. Hormatly Abdüsediq Ahun Keşmiri asl şi gurrun naybaşy. Şoň hakkında ýadýan, bodýan, tahqiq bir fezai mezayda paýlayan şu musulman doğumuz. O tarapdan ýene hormatly ýanky Ahun Tumaç bu musulman doğumda biçe şoň ýadan metaliplerini eýne şoň hakkında copy paste edip de barahim öz kanalyna goýýar musulman doğum. Hop. Janaby Abdüsediq Ahun Keşmiri musulman doğumuz neden näme mesele hakkında? Geçen jehdeme gurumardym. Ne kadar ha mesailler var. Hanefi mezhebi ters şu Hudaýyň benneti ödi inelekem kitap yazdyr Kavlul Fasl fi Şubahatil Vehhabiyye diýip ne kadar hem mesailler Hanefi mezhebiniň etiqadyna, amalyna, duýgusuna ters arada şuturutuna tatmantagada galat fikirler döretip ketýär musulman doğun. O geçen jehdeme men aýtdym, bizim islemişik işler adamlaryň oturuşaýly, hususy oturuşaýlardan oturuşmaly bolsa. Hale değişik meseleleri ama gynan hakda bula beýle bir zady teýýar bolmaýar. Hop men asli mowzundan çykmaýyn. Gynan hakda hormatly Abdüsediq Ahun Keşmiri de şu berge awqaty namazyň hakynda bir ulaqan bir iddia edipdir. Yani aýdan dady beter ulaqan gurun. O näparym? Şu bir wagtda bir mesaýle bolýar, ummat İslamda her şede gurun. Türkmen sehrada şoň hakynda tefawut raýy bar. Hiç wagt tufran başy el gadyp dogat bilýän gurun. Elim jahanna belli ýerde şolary görýärdiň. Mekke bardyň görmerdiň, Medine bardyň görmerdiň, Belucisistana bardyň görmerdiň, Horasana bardyň görmerdiň. Görseň de belli adamlarda görýärdiň. Emma bi hormatly Abdüsediq Ahun Keşmiriň muň hakynda edip duran gurun bu kulli jahan islama ters. Barely ödýärden dadyna. Şu kanal iki şonda kanal gurşapdyr benama Kadim Yol diýip. Şonda bir siri mektepleri şiyanki awqaty namazy hakynda hatan daňatanyň hakynda gurun etýär. Ki daňatmaklyk Türkmen sehrada şeriata warada, yani şu daňatýan wagty, daňatmaklyk diýip bellilen wagt Türkmen sehrada şolliýa şeriata warada diýe. Belki ýalňyşçy diýe. Belki kulli jahan islamdaky bir ýarlanan ýerleň de barahim şol palawat daňatýa diýip aýtmaklyk diýe. O da diýe şeriata warada diýe. Aýdan dadyny, ýadan dadyny ýanky guruha Kadim Ýoldaky men okyp berýän. Ştada Türkmençe aýdyp berýän. Jedwelde awqaty namaz diýipdir. Danışgah Jeofizika Tehranyň tarapyndan ýarylypdyr. Daňatary dogurda diýe. Merkezi Mutalaat-ı Misr ba on hakynda daňatary hakynda zat ýazypdyr. Muňky dogurda diýe. Ummul Qara Mekke Medine'de ýalylan bir berge awqaty namaz ba. Şuda barahim daňatary hakynda ýalňyşypdyr. Muňky dogurda diýe. Şiira musulman doğullamynyň kyma ýanky mezhebeler gomyň tarapyndan, başga musulmanlaryň dünýäň tarapyndan, Danışgah Ulum Karaçyň tarapyndan, Jami İslami Şima Amerikan hakynyň ýerindäki fasy ýok berýär. Hiç ýek mutabakat tulu fecr sadyk we wagt namaz sobe şer'i hiç kodamda mezahib İslami nisan. Yani şulan yarandatlar berge awqaty namazyň hakynda wasly gurunda näme? Daňataryň hakynda hiç bir gaýty 4 mezhepdäki ýerlen malahim zatlara şoň hakynda jurgelenek we hazır şer'i etibaryny daran. Şeriat taýdan şoň hakynda ýerlendadyň etibary ýok diýipdi. Hop musulman doğun hormatly Abdüsediq Ahun Keşmiri musulman doğum tenşi aýdan dadyň yani bir ulaqan gurun. Hop şu arada wezahety meselede üçin biz senden bir sizatlar sorajak. Deni ki gelip fezai mecazide şorum musulmanlaryň fikirlerini şoň hakynda teşbih oklap da ara gurun talypýan onky dogry demenki dogry diýip. Hop musulman doğun sen ilmiýet taýdan näme derejeye ýetdiň ki biz sen aýtýan kefini kulli jahan islam mukabylyna kabul etdi sen aýtýan hawa diýil. İneleken bu da teşhiyadan kitabın şunusünne Abdüsediq Ahun Keşmiri ýazypdyr diýipdir. Karşynasy erşede tefsir dakdyr. Hop, teniki karşynasy erşede tefsiri baran modan teşhim medrekiň nereden atdyr?
Teneger takrice ogatın hakkında takassus sorunu okuyanmadan tenşi medrekin nilden alıp dursan ki biz tenşi aytiyan zatına itibar etti ehl-i vel cemaatte var şunu biz de bir ra'y var suretinde şimdi irade edip de bir ra'y deyip koyar ya Müslümanlar. Burada ki yavaş cihan İslam mesajı hakkında Müslümanlar muhalif olur. Onun sonra barten ilmiyetin hakkında bağ değil. Vagan sen şu hakkında şu forum bir anır başa bir yetip de balahim bertin ödep duran adam deyip aydı. Hop sen şu hakkında ilmiyetin bağ olsa yangi mecburi fıkıh Türkmensara onu yetek ilminde sınıflı oturulu ondan başka yang ötünün ödesini bir yıl olana ötünün ödesini şu hakkında iki taraf oturuşlu Müslümanlar. Şunu sen niye dedi? Senin ki şu kadar iddianma meydanı elimde men şu hakkında doğru deyip etken o Müslümanlar benim hakkım yedinler benim doğru yedinler benim 5 daga anrik 5 daga verik 15 daga anrik 15 daga verik bir gurun yok da atarın hakkında imella olsa imert olsa iyer seni karşı hakkında sadece ilmiyetin mavata sen gel mecburi fıkıh Türkmensara'da öz nezerin irab etmekten sen ne mi deyip Müslümanlar şu hakkında cüret tefti gelilmeyaptır ne sen gelmeyaptın adam dikkat edin Müslümanlar olamadı. Şu vaat bizim kaç söylediklerimizde her kim buradan hakkında iddia ediyor. Adam mı öz avrenin hakkında iddia ediyor. Şöyle dikleşmek gerekir ya adam öz avrenin hakkında. Adam mı öz kanunun hakkında iddia ediyor. Şöyle hakkında dikleşiyor. Adam mı öz namusun hakkında iddia ediyor. Şöyle dikleşiyor. Adam mı öz kârgırlık hakkında iddia ediyor. Şöyle dikleşiyor taraf bilen oklaşıyor, aydaşıyor, medrek getiriyor, dili getiriyor, algınlığın hakkında. Burada ben resmi kar diye. Resmi kar vatan ilerleki musabakat oluyor. Gelle meydana deyip çoğuna barakım aydılarında gelmedi. Bir men telaşkar deyip falanın cinsi kollabi diye. Hop, teniki iddia edip dedin hani esli cins neydi? Şoňa medeş Müslüman doğun her kim bolsun her bir senifte vakti iddia etdiği tarafı mukabilin edip durun işi tevil veriyen cinsi beriyen nezeri radi doğru deyip aytiye değil mi? Akılsına ki ağa teniki doğru diyorsun gel meydana gel deyip diyelim. Ne gofti batı ne daret hiç kes kar veli çün to gofti delileş bir aytma kanka temel işladım yok. Ama ki tenki aydıp durdun tenki ortada hiç turatında geldi barakim evet aytiye ki bunu sabit edip bilmeyecek otan aya şikefin erdisi var Müslüman doğun ki şikefe edip de şunu söylüyorlar yok Müslüman doğun erdisi yok dünya hakkında bir şey diye dinin hakkında bir şey diye bazen de değil ya da dinin hakkında diye cedeleşmek doğru diye. Kim aytti dinin hakkında cedeleşmek doğru diye. Peygamber Hudaysam dinin hakkında uğraşıptır. Ölüşüptürler, kırılışıptırlar, ne kılıçlar boşuptır Müslümanlar dinin hakkında. Biz bugün kom Müslüman doğum malahim. Biz aydışmayacak otak, değişmeyecek otak. Biz hakkında ne yapalım yetmeli? Şayet de bir deyitinde Peygamber mukabına kafirle varmış. Onu Cengi Sefe'yle ne mi diyecek? Cengi Nehriban'a ne mi diyecek? Cengi Cemal'e ne mi diyecek? Şuna Müslüman olup hakşı deyip birbirine kılıçlar boşuptırlar da. 9. ayet Sure Hucurat'ı vardı okuy. Ve in taifetani minel mu'minin iqtatalu. Eğer iki imanlı taife vursalar, Huday Teala Kur'an'da vuruşmaklık bayittir imanlı adamların arasında. Fe aslihu beynehuma. Ara sulh berqarar edin. Fe in bagat ihdahuma alel ukhra. Eğer o bir tecavüz etse, hakkı durmasa فَقَاتِلُ الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللّٰهِ şöyle nahak ediptu, şöyle nahak karşın gidiptu, nahak rey veriptu, doğru nezer vermeyenlu, şöyle vursun ta ki eğilip hakka ödeyen şey ediptir. Kim aytti dinle vuruşmak yok deyip? Dinle de öğrenme vuruşmak var. Bir vakit böyle vuruşmak kalam bilen böyle, bir vakit böyle dil bilen böyle, bir vakit böyle tayak bilen böyle, bir vakit böyle kılıç bilen böyle. Şunu her vakit her zaman şiddatlar boluptur. Şunu konu Müslüman doğan diyanat şeyle, teneger aytyanlardan hak deyip, o taptan bütün Türkmensara dursun, cihan İslam'ın tutyan aradası doğurda, dağatanın nahi, suratını varahim, yanlış şikayet bir yakından atarları, tengelttimin hakkında varahim, beydiyemekte Müslüman doğan, bunu uluqomur iddia gereklik edin iştadı iddianı sabit etmekle meydana gelmeli. Bunun hakkında da o da tarafesağın menne bulay ama Allah'ın ay beyle ay şeyle baba tarafesağın bunun hakkında men bunun hakkında bir rusuhi ilmim yok Müslüman doğan bir şeyle oturup bahs eder ya. Men okuyan almam şey. Takrice oqat. 2 yıl idafa akıçlıkta okuyamızda şimdi bir de ders verdi. Ama men muhtemelen temrin mudavam edip daha edip men hakkında men melekeye hasım yok oturup bahs eder ya. O saatler biz gurrun ettik. Belususanın ustadları bilen, Khurasanın ustadları bilen ve el-cemri erzevahun tazir Hanefi'nin umalahim ustadları bilen şu hücretine girip verme ulamalar khas ulaqonlar oğlun muhteblerini bilen şu hakkında barahim bir hama hangi bolla şagirdlerinden var sorunlu her kim oturacak mı temen tayar diye.
O çirki vagan şoňa edda edip dursun bilinki dogry edip diými? Ejwahun tasyryň hujan ýalana dogry diýýärdim. Sen gel musulmandaň orta öz aýtýan dadyň sabit etmekdir. Gelip bilmeden ki hiç wagtda gelip başarmarsyň, men aýtýan sen aýtýan kebin ýalňyş. O musulmanda olamda şeýle. O şu edda edip orta gelip aýtýan kebin saadet bilmän näme? Şu musulman dogamynyň şuň hakynda aýtýan gurruňy gaty bir ýalňyş musulman dogam. Yeni bir mowzu galdy, hormatly Abdullah Ahun Keşmiri hakynda. Ki onu men jaýyny inşallah taala şu musulman dogamyda şu awgat namazyň hakynda gurrun inşallah taala açyklap berenin. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.